Paytahtymyzyň Olimpiya şäherçetinde ýerleşýän sport mehmanhanasynda saglyk goraş, bilim we sport berkara döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne atly halkara ilmi maksat geçirildi. Maksatyň başynda hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýurdumyzyň saglygy goraş we derman senaty ulgamynyň işgärlerini iýiren gutlagy golly. Onda döwlet başlarymyz ulgamyň işgärlerini şany bayramyny gutlaýar. Hormat prezidentimizin iýiren gutlagy uly ruhlandlyk bilen kabul edildi. Sonra halkara maksatda Germaniýa Federasiýa Respublikasyndan, Russiýa Federasiýasyndan, Türkiýe Respublikasyndan we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gelen belli lukmanlaryň çykyşlaryna giň orun berildi. Çykyşydan professordur Lukmanlar, hormat prezidentimiň başçylygyna we türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Lukman Arkadamyzyň saýatyna ýurtlaryň arasynda ähli ugurlar hususana saglygy goraş ulgamyna anyp barylan ýokary derejedäki hyzmatdaşlyk dogrusynda bu ýa belediler. Belenşýäl ýurdumyzda şany senelerin we toý dawarlaryň hormatyna ugurdaş maslahatlaryň gurulmagy we taryhy hikmeti bolan wakalaryň köp taraply häsiýetde ýaýwanlandyrylmagy asaly däwe urly. Munyň özi jemgyýetimiziň durmuşynda möhüm ähmeti bolan şany wakalaryň dawarlandyrylmagyna toplumy esasa çemeleşilýäniň aýdyn tutnamasydyr. Häzirki döwürde halkyň saglygyny gorumak, jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýerlerini pogtalandyrmak, hormat prezidentimiň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa ýaşalýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň bir hökmüne kesitlendi. Şunda Lukman Arkadamydan başlanýy we ýygy tagalaty bilen işlenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasyna öňe sürülen wezipeleriň ýokary derejede amala aşyrmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Bu bolsa ýurdumyzyň durly könjeklerine hereket edýän lukmançylyk idaralarynyň işiniň döwrewap derejede anyp barmagyna giň ýol açýar. Munyň özi berkara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne ýurdumyzyň durnukly ötüşiniň möhüm şertlarynyň biri bolan saglygy goraş ulgamynyň dünýäniň ösen tejribesine we häzirki zaman lukmançylyk ilminiň iň täze gazananlaryna laýyklykda kämilleşdirilýäniň nowatdaky beýanydyr. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň durly könjeklerine we arkada hemde Aşgabat şäherlerine häzirki zaman talaplaryna ýokary halkara görkezjilerine laýyk gelýän saglyk idaralary ýygy gurulyplanmagy berilýär. Şolar wagtyň özüne saglygy goraş ulgamy bilen bir hatarda beden terbiýe we sport ulgamyna hyzmatdaşlygyň eger türlü geljeginiň bardygy bellenli. Bu urda dünýäniň ösen tejribesiniň özleşdirilmegi saglygy goraş idaralarynyň işiniň kämilleşdirilmegine we lukmanlaryň hüner derejesiniň ýoklanmagyna özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Maksatda saglygy goraş ulgamynyň ýeten derejesi, ony mundan meýlekde ösdürmeň ugurlary hemde halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmeň wajyp meseleleri aralyp maksatlaşyldy. Maksatyň dowamyna ýurdumyzda sany bilimiň ýygy ösdürmegi, saglygy goraş idaralarynyň işiniň kämilleşdirmegi hemde ýylaty ýetirilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň görnüşleriniň we derejesiniň artdyrma uğruna anyp bolýan işler barada giňişleýän maglumatlar berildi. Şunda innovasiýalaryň, saglygy goraş ulgamyna okutmagyň täze usullarynyň ornaşdyrmagynyň, öňde barja tehnologiýalaryň netijeli özleşdirmeginiň wajipligi barada aýdyldy. Maslahatçylar ýurdumyzda gurulan halkara serginiň we oň şäherlerine geçirilýän ilmi maslahatyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpjün edilenligi, halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek boýunça döwlet derejesinde ähmiýet berilýän üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Lukman Arkadamyda we hormat prezidentimiz Arkadaly gahrman serdarymyza tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Hemde öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirme uğruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar. Bir ýerde şahadatnamalaryň we ýürüte diplomlaryň gowşulmagy bilen saglygy goraş, bilim we sport berkara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne atly halkara sergi we halkara ilmi maslahat öz işini tamamlady.